Geçen gedek duşamızda sana şeýle sorag diýdim. Özüge gyýdan näme artyk? Näme sen hut meni söýdin? Oýlanmak biderek boldy. Jogap tapman sakynnym men. Aljyrap, artyk ýeriň ýok diýdim de soň ökündim men. Soň harçyny köp diýişliýä, ýigit gyýyz böwünde diýse. Şonda gyssagara boldy. Nadanlyk etmezdim ýoksa diýip uzak-uzak giýje pikirlendim ukym tutman. Gelen netijem ine şu. Yersen gerek göwüň yetmän. Başga kim köp näden inler? Seninkidek kara gözlü, ak goşorly, uzun saçly, giň gujokly, güler ýüzlü. Emma baksam başgalara gözlerim köp äginen ok. Deňlerini ayaklarym beýtýar saganan ok. Bilmedim hut seniň maňa näme üçin ýaranmagyny. Bilýän ýöne meniň üçin diňe seniň dörenmeli. Diňe seni söýýändigim şonuň üçin bolaýmasa. Galandan söýleýänim öz ýüregi bilämese.